Geldiňizmi? Hawa geldik, nä gelme. Nä ejesi aýlanok, kakasy aýlanmaly bolýada. Geliň nahar iýeliň. Ni ýer ýaly adam däldir ýöne garaz bolýa göwnüň çyn iýäýmeseň. Kaka, sen ýaňy bir gezek kepderjigim diýdiň we o näme uçubilýärmi? O gyz uçubilýän näder? Seň kakaň öýden uçasy gelýändir. Gel oguljyk, nahar taýyn bolanda men seni çagyraryn. Bar sen birneme dynjyňy al oglum. Menem ýadadym, menem dynjymy alaýyn. Dur! Şul öýde kim hojaýyn? Men! Näme? Ýöne soraýdym-da, soraman soramak. Soraman, başga iş zat ýok.